Birleşen Arap Emirliklerinin Dubai şäherine geçirilen suw gaýtadan işleýän tehnologiýalar energetika we daşky gurşawy goramagatly halkara terge ýagşylyk Haýfa adyna Halkara Newit we Üniversitetiniň olimleri we talipleri gatnaşdylar. Halkara tergide gün ýel we vodorod energetikasyna newit we gaz pudugyny ornaşdyrylýan innowasion tehnologiýalary suw gaýtadan işlemegiň we arasalamagyň täze tehnologiýalaryna ekologiýa bilen bagly durnukly ötüşi üçin edýän täzeçil çözgütlere degişli eksponatlar görkezildi. Ýagşylyk Haýfa adyna Halkara Newit we Gaz Üniversitetiniň olimleri we talipleri öz döredän ýel energiýasyny elektrik energiýasyna öwürgen innowasion tehnologiýalarynyň tatlamasyny görkezdiler. Molimler we talipler gaýtadan dikeldilen energiýa çeşmelerini, ýaşyl energetika degişli innowasion tehnologiýalar bilen ýakynan tanışdylar. Häzirki wagtda özleriniň köp orly zekinlerini, ukyplaryny ýüze çykarmak wagtynda ýaşlarymyz üçin giň mümkinçilikler açylýar. Geljekde ýaşlarymyz watanymyzda täze berendlikleri çykarmalylar. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwri, ýurdumyzyň ösüş ýoly bilen anamly öňe barýanyny alamatlandyrýar. Şol ösüşler bolsa, bilimiň we döreçilik mümkinçilikleriniň ösüş derejesi, ylmy-teňki täzelikleň ornaşdyrylmagy bilen şertlendirilýär. Bilim ulgamyny kämilleşdirmek, ýaş nesli milli we umumy adamzat gymmatlyklarynyň esasynda terbiýelemek, hormatly prezidentimiziň ýol başlygyna berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne amala aşyrylýan giň möçürli özgörtmeleň esasy ugurlarynyň biridir. Bulgamda özgörtmeleň üstünlikli amala aşyrylmagy, okutmagyň öňde barçy usullaryny giňden ulanmak, ýaşlarda döwrewap hüner enliklerini kemale getirmek, ýokary hünerli işgärler taýýarlamak bilen baglydyr.